Alyslarda galan aşkın keterin hen gamlara singen yıllardan sonra. Kalbimde soňlanman galan eserin bir wagt solup giden güllerden sonra. Aşk mülküme talan salan jellady, mehr bilen bakan gözlerden sonra. Messan basıp gelen ýoluňy yapraklarda galan izlerden sonra. Kalbimde keştelep oğudun keşvim, mahabatlap wasbın sığınmajak aşkın, beden wagty mydam köňlümiň köşkün, ýatlama öwürlen ýyllardan sonra. Söğütlerin yapraklar saralyp, duýdurupdy goloýlanym aýralyk. Soňra hakykatdan gittik aýrylyp, bizi daşlaştıran ýollardan sonra. Aýlanyny hengamlar, öttü dögürler, bol jerendek çapyp barýa ömürler, aşykdan serhoş bolup gedilen günler, alaslarda galan yıllardan sonra.